Assalamu alaykum ezizileşler, mehvan vatandaşlar. Ine bilşiniz ýaly ýyllygyň süratly gepleşigimiň ilkinji fanyny size hödürleýär. Ine bize gahrman arkadaşymyň faýdasyna şeýle mümkinçilikler döretip berýär. Şeýle mümkinçilikler döretip berýän biziň medeniýetimiň hak gowandary gahrman arkadaşymyza köp sawurny aýdýar. Goý gahrman arkadaşymyň işleri rowaç bolsun, jany sag bolsun, belent başy aman bolsun. Ine bizim şuurki gepleşigimizden himayetkari, öz ýokary hil eýneşikler bilen ýurdumyzda meşhurlyk gazanýar. Şadonly eýneşik dukany bizim himayetkari. Hemde şekilli aýdymlary bilen halk köpçüligine ýetirýän yeketek.com saýdy bizim himayetkarymyz bolar. Ine bizim gepleşigimizden buňky mihmany, sizin söýüp dinleýän aýdymçy, türkmen halk aýdymlaryny täze öwüşgünde halk köpçüligine ýetirýän Serdar Şarip. Serdar, gepleşigimize hoş gördük. Bizim çaqlığımızı kabul edip gepleşigimize gelenim üçin köp sağ olsun aýdýar. Ine bizim himayetkarymyz var. Şadonly eýneşik dukany. Şonun sana sowgat bar. Gepleşigiň soňunda sowgat berseň ýylgyrmasyzlygyň mümkin. Şonuň üçin öňräňden beri aýdyk. Ine sowgatyň nesip etsin. Sağ ol. Inde arkaýna tursagan bolýar ýa-ni. Tamam. Mehman ýeşler bizim buňky gepleşigimiz ýazga geçirilýän ýer. Öz milli taamlary bilen, öz hyzmatlary bilen naýbaş kafeleriň biri, ýagny Yelken kafe. Bugün gepleşigimizde senin içki dünýäňy halk köpçüligine ýetirer. Taýin mi? Taýin. Onda wagt çekmän gepleşigimize başlaýaly. Gepleşigimiň başynda illeşlerimize öz kiçilik wagtyň, ýani awtobiografiýaňy illeşlerimize ýetirýän. Näçinji ýylda, nirede doguldyň, nirede önüm ötdüň? 1990 ýylyň ýylyň 2-nji aýynyň 7-sine Suriýede awatlar, şeýle. Şu taýda enden bolum. Şu taýda 49-njy mektepde okudum. Ýarym okuwam, bagyra olar. Soň ýylyny bagyrda dowam etdi. Bagyrda dowam etdi. Indi hada gaýdar sungat ýoluna sen mektebiň ahiragyna geldin. Dogrymy? Täbi bizim gepleşigimiziň adyndan belli bolýaly. Biz ilki geljek mihmanyň hakynda öwrenýäs. Ondan soň orada mihmanyňy sorak berýär. Indi aýdaly sunata gelmäken mektep döwürlerinde sen sport bilen meşgul boldun. Dogrymy? İlki boks bilen meşgul boldun diýip. Soň öňňände turnik bar. Owa da bolýar. Owa. Şo wagt aýdaýsan oglanlar bilen bir çağalyk wagtynda sport bilen meşgul bolan, ýani döwürlerden aýdyp beraýsan. Kişilikden näme daim himayetkarlygyň şu daima han. Ekede daima. Şu kişilikden mara çok gaty bolsun diýip. Şolary döwürlendirip, şeýle
mektepde de özüm oğlanlarda beden terbiye sapaklar var ya, sonra saylanıp özüm saylanýanmy begen galan ne diýen de onu Erke olan gatyny görsen diýip onu durmuşdy gatyny onu gerekdi. Turnykda ýaman köp çekýär diýdiler wagtynda. Ýene bilen Gitdeşin adı şo da. Näçe alýadym döwürde? Okuwçy wagtynda. 50 60 50 10 Şu an inni şu ýylyň nol aýrsa 5 6 1 bolarmy? Bolar. Näme bolmaz. Hiç bolar. Düýünçük bar. Näçe alýan? Bral. Inni sen maşgalada 3 tane çağı. Üçüňiz hem oglan. Şeýle bolar. Iň ulus sen. Her ýyňyň araňyz 3 ýaş eken. 95, 98, 2001. Iň ulus sen. Serdar. 95. Yaran Çarif. Şadiýan ýitlerde oýnaýan 98. Ondan kiçiň Dawud. 2001. Sizin şu maşgalada üçüňiz hem synaw öterilen. Dogrymy? Biriňiz artist, ikiňiz hem aýdymçy. Näme üçin Dawud jigiň sen ýolundan aýdanyp? Damany ýolundan aýdy. O bir ilki men ýolumdan profesörni kaptalymdyr. Onun biraz kıyınlar düştü. Yine aydının aktavalary var, razmeleri var da hesapları var. Son kıyın barmaz, kıyın rap düştü danim. Orgeli fifi damana asal mettim olayım. Son koprak dinlettim, son dinle damana yolunu aydının oğlanlıklar var da bedegi. Şonu öğrenip oluyor. Son dinle ondan sonra yol şükrem hasabı öğrenip şeydi aydın şu deme dersin deyip. Orgeli damana yıktım olaydı da onun şeydi. Sen yeketek käbäň. Ejen zany. Sen aýdyma başlanganda garşy bolupdy. Näme üçin? Bağışılık, aydınçılık ýoly köpüň adam söýleýär. Öýüňe mihman bolýar. Ona sen ejen ýaşlygynda bir arzuw bar eken. Bilýär şolardy? Ejen ýaşlygynda kim bolmak isläpdir? Sunugada adam. Ýöne şu var, ejen senin yaranyň Dawudyň sunugada adam soluna begen ýa. Ödem sunugada adam solman isläpdir. Skripaçka bolman isläpdir. Aktrisa bolman isläpdir. Yani bizim şular Kakam tarafta da, ejen tarafta da artistim. Ejen tarafta var Yusuf Bekiyev diýip. Ahir ol, Pushkin teatrda Yusuf Bekiyev diýip. Yani Kakam tarafta da, ejen tarafta da bagış bolmady. Aýdym şey. Sen sen bir nebereňde diýil ýa. Sen geçmişiňde sunugada adamsy bolmady. Soralarlar dowam edelim. Sen ine maşgalada ulusy. Ejeňem köplenç işde bolýar. Jigilerine näme harakat berýärdi? Eşdilýär. Eliňem süýjek. Esasan bir naharyň bar eken, häzir aşperlerimize haýyş etsek. Näme naharyň şu? Kapmaz. Ýadyma düşýär şu wagt. Ýadyma düşýär. Iň soň sapar haçan bir şek bol. Son sapar men 3-4 ýyl bolandy. 3-4 Öýlenmäň uğruna çykaýan wagtlar. Bolýar. Sen başta ine sunugada gelmäken mektep döwürlerinde bir näçe hafta ýol bolardy. Maşyn ýoksuň. Ýyşy. Näçinji ýyllar ýadyma düşýär şu? 2009 2010. 2 ýyl işledim. Bagyrdaky hafta ýol boldy. O şu taýda işledim. Afçant bolup nerede işledin? Afçant bolgan bagyrda işledim. Onuň bagyrda. 2 ýyl moýkada işledim. 2010'un ahirlerine afçant bolup işledim. Toýda halmak. Son ýara.
Düşündüm. Şu wagtlar kelläňe gelýärdim, aýdym şu olaryň halka hyrmat ederim toýlardy. Ýöne şu Moko'da işleýän döwrüm Ataway Halifa Mehri Cemal diýip aýdym. Ataway Halifa on aýtdy, ýöne aslında Sağ Halifa aýdym. Sabat diýip. Şol aýdym. Çat-çatdan sen urma ýokdur, mana goýdum mene sen urma diýdim, ma sen diýip, ona sen bir ona Mehri şu taýna öwet edip gelen maşinlara o wagt kasetada. Şonu salyp ağam şunu dinläýin, maşinada latdy. Dinläp şoňa höwetlenýärdim-de. Şoň gapdyryny aýdymla dedim, aýdym. Onuň ben aýdym şol düşünýärlänim. Gowur neme diýär. Onuň bir gün şu mamlarda olýardy-da. Onuň daim ýany hindenen gördüm bolýan. Han gelenler täzeden aýtdy. Han daim. Onuň aýtdym ilk gully. Gully daim. Tamam. Bir salym geçdim, ýene çağırdy. Ezenidi. Dawajyp öwrenip gördiň, sesine mi oýnady? Aýdym öwrenip gördi. Bir aýdym var, öwrün şun bir neme gördi. O adam Muskana Center moda olar wagtda daýym täze öýlenen täze Muskana Center. Şonu mikrofon çekip aýdýan emekenim şu döwürde. Istan diska var, şu diska gapdyna Gıyır, şu mikrofonu gıyır diýetdi daýym. Daýym men sesim ýetmeýär, bu ama kıyın da bol. Şeýle. Onu sen sunoda iteren birinci şol han daýym. Sebäp bolan daýym. Oňa da sportsmen. A dip prek saat gurary. Dip saat gurary. Dip saat gurary. Men kiçikde çok maýly kadymda. Boşuma bardy bagda. Onuň babam fakir vardı, şoň ýanyna bakgaşdy şalýar. Bakgaşdy. Dabır. Onu babam bir gün ejeme diýdi. Şunu diýdi, "Howa var diýip berim" diýdi. Altyncı klassda. Altyncı klassdan şaýla ýetmejekde koşuny Rojan Molindik o var. Da şoňa deparatnadım men. 2 ýyl. Deparatnadım. Toýlarda da Mehmetdim ýöne soň durmuş kıyınlaşdy da bir hil oldu. Danym bir öýüň ulsuda eknes başyma düşýär bir ýekelli ejen onu kömek etmer bolýar onu olatlardan bir radaşlaşdymdan iş bilen meşgulum. Jamoy kodidi eknes o absent dedi onu parta ýygýan döwürler. O wagtça ola bir kiçik girme wagtda afanda onu parta ýygýan onu aslında Açar mı? Doğru mu? Eşim gördü ya. Açar. Değil mi? Partada. Hep Praga hoca işle meşgulan. Partada yani. Aynen öyle olur sorsam hem iş aram. Tanış öyle olur. Hem sen böyle. Ahalan mesela. Hem mekeli. Sağel sorel olmalı hem tarafı. Hak verdi Halifa. Sana ne emedi ya de? Bir rakamcık verdi sana. Lakam ada. Dep çalýan döwürlen bir lakam berdi sana. Müti diýmek näme anlaýar? Şoň maýyny aýdan okdama. Içim ýakda şeýle. Hak berdi Halifa. Müti bano. Näme diýip bara. Aýpa men açy müti diýýär. Ay diýýär näme? Böyle näme many berýän aýtma. Ay belki ýaşykda bir dosty bardyr, o dosty şoň meňde mümkin. Düşündüm. Gepleşigimiň şu ýerinde ýyleşende bir aýdym aýdyp berýän. Olur mu? Komşu olmama Gelin düştü yar yar Bana vermin otoya Namusum ararım Yar Yar Yare yarım Bana vermin otoya Namusum ararım Yar Yar Yare yarım
Yine mayları çekinme, oğlum toya varma. Yine mayları çekinme, o toya varma. Yok varmarın tezim can, arkalarımın arar. Yar, yar, yare, yarım. Yok varmarın sankede, amahım ararım var. Yar, yar, yare, yarım. Lelendirin vadalan yalan söyledi yar yar. Anlat beni hindun, ağlattın kıtlarlar. Yar, yar, yare, yarım. Yalan söyledi hindun, ağlattın kıtlarlar. Yar, yar, yare, yarım. Yine mayları çekinme, oğlum toya varma. Yine mayları namazım ararım var. Yar, yar, yare, yarım. Yok varmanın sizi can, namazım ararım var. Yar, yar, yare, yarım. Yare, yarım. Yare, yarım. Gölüyün min yürkeşliğini
ara açar Şuman yaşlarım Bardaman vakfidi Sürülme başlarım Dönüşümle gitti Ölümlü faşlarım Arkana atılan Burun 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 Dönüşümle gitti Ölümlü faşlarım Arkana atılan Burun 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 Oturan yerimi ağlayan bana Birimin beş olan kıyıları oynaşır Bahar aylarında otuyor bugün Birimin beş olan kıyıları oynaşır Bahar aylarında otuyor bugün Dünyada gözüken uzaktan görürsün Seni oyna fikri o yana gitsin Sabah aylar benim sözüm dinlesin Sana saygı deli görmedim böyle Sabah aylar benim sözüm dinlesin Sana saygı deli görmedim böyle Sana saygı deli görmedim böyle Sana saygı deli görmedim böyle Serdar köp sağ ol. Acayip aydınlan üçün. Tuğrimi dinledinçe dinlersin neyle. Yine yeni bir soru da çıktı. Yine aydımın dinleyen. Sen sunuatta ak pata aldın mı? Ay ak pata diye gördüm şöyle demedem o koyun. Yani şu Nuh nerede? Nuh Halifa. Neriyatör. Bağda toya geldiğin şu diye oturuyorum şu aftan kod işe yakam. Halifa toya geldi benim hüvetim var şu vakti. Onun bir başımı var da şuna dedim ben şu işten hakkım gerek der. Yani ben bazı hizmetimde olacak. Halifa hizmetimde olacak. Aynen öyle oturuyordular, şöyle oturuyordular. Halifa onu ettim. Ne diyen adını ettim. Mağdine tatlanmalar oldu, ödümden alıp ertip çok görünecek olup bara ödüm kimdim sorarla yadır, kimdim sorarına karışık onun ahir bormakta Halifa canlıydım şu bir ruhsat bozuk toyun sonuna var, 2 aydım, kuvvetim var diyeyim Tamam. Olucuyum can toyun sonuna geldiydi beni görüp mani bol onun toyun sonuna şimdi karıştım ne o var Oğlançık baktım, kendi su başına dönüşlerim hatta. Ak koyun akıl, yengem onu ardım.
Yine şu ayda şu inini aydım hevesim var dedi. Toyukla buraydım ayda aynıydı. Çıkayım. Yani aydım ayışacak çıkayım. Benim arabamın ayda aynı hali var. Hananla Arslancan görelim arabamın yediydi olayın. Şimdi aydım başladı mı? Niye de vuran var? Hakiki mikrofon elimde. Gidelim halka ömümde. Her kimin giyimi altır der yani abi sana koysa döndüm aydım dur deyip var onu. O adam oturuyor on telefonlar vardı. Her kim kamera alıp. Sen Muskan Center'da aydıp verin. Şimdi toyda ano. Aydı o telefon yine de uğran geldi yine de uğran geldi şu time yarmı şunu alcıra. Onun Nur Halife yuvaş kulen gelip kulağımın yani şunu yattı. Onun yattı. Aydım bu tordu. Titreyip alcıra durna. Aynı insan gelen otur şu tane dedi bir an otur tam eline arka oyup tane. Aynı insan tuvaleme sesine kovan Allah can yolun açık olsun dua. Halife ömrüme bilemezsin. Canın sağ olsun deyip arkama kalktı. İnşallah nasip olsun o baş vakit yetişersin deyip. Onun şondan bir hir oldu. O toyda ettim şeydi, bu toya şey bolmuş o halifa sebep oldu da toya çıkmama. Aydıma sebep olan daim. Yani şu toya çıkmama sebep olan Nur Halifa. Son ne mesela yani bir hir oldu toya gidip 50 aydıma uğranıp 100 aydıma uğranıp bir hıvırlanıp Muskan Halifa'nın yanına varıp uğranıp Kafana yanıştan karası yukarı olup durur. O manide. O manide şort. Yok oğlan. Onun seninle Nur Halife sana ak yol ardı etti. Nur Halife'nin yolundan aydım gördün mü? Yok. Aydım. Hay. O ne beydi? Ben hıvırse diyelim aydımdan oğul yani fücü yani yönü intep 10 aydımlarına yanaşar yalap bir intep o derecede değil öldüm şol hata oynadım. Şeyle Atavay Halife'nin aydımlarına dızanmak biz üçün intep İrek de o halifalar öz yaşını ulu fis bilen Aydımın içine girip olur halifa görün amin halifa görmedi. Sana başka da ak pata veren sunnatta sana ak yol arzu eden halife var mı? Halife var. Sahaba Atik. Yeten ya tuğursun halife. 2012 yıl ya 2010 ile 2012 yıl halife var. Sahaba Atik. Yeten ya tuğursun. Bugün 2012 ya 2011 yıllar ağalarının biri Sahaba Halife'nin öyüne gitti de onu vardım oraya konusu peynası var ki hani gel hemen açık alcırap duruna fin çünkü ne ya han bollu ya başında orada yığıldım da aynı aydın bu tordum onu öldüm var gibi gittim de turşuna gol kucakla boğazı diyor. Maalesef işim bellikle. O sonra bana bir vatanım aydın öğretip verdi. Bir neyse aydınlar yanına yarımda 2012 yılda sol aydınlar. O yanlan yarıma mince tuğulum. Şu var da bay. Sol aydınlardan 2012 yılda yanına yarım telebiyat şeyin davruya oldum. Hormatlı prezidentimizin arkadaşımızın silahına münasip oldum. Allah'ın ömrü uzak olsun. Can sağ olsun. Tutyan işlerinden neyle rovaj alsın. Aydın nersin? Ondan neyle şu halkımıza özmüş toplumu gönlünün turacak aydınları bilen, çıkışları bilen, toyları bilen beğeniler mukamlayan böyle bir ömrü baran toyumu öyle toymayan hasar edilyenler şu Allah'can toylarına varar o da toyun tavırı sağlarına toparlarına böyle Toydan mı olsun? halkın hizmetine varar o da Şeydi Aydın nersin? Ene yankı Sahaba Artik'in öyüne varanda sen düşünen aydım falan. Şu başında çekilen yeri var.
Mümkün bolsa iyileşlerimizde oturan yerinde. Bir başlagan kenglenip çekip beraylar. Yellala niyetlen güllüm açılıyıp gel kirpikler bilen arayın saçın aynı giysileri kurban eyledim sen üçün dine sen üçün Köp sağ ol. Şayem tenim için. Tamam. Ne hemşi sen dostun yok. Ona bilmem. Sırdaş aydalı yakın öz için aydan dost oluyor. Mesela kıyılarda jora oluyor. Seninle dost yok. Men bir zady içime bir adamy bir zat dostlaşana qati içine nime diýen. Öz içim şu derecede nime. Yani Ne hemşi sen durmuşda köp vady içine salyan. Yönü şol mesela maydalı bir yerden qatı görsen sen şol aydan o içine salyan. Savur kase diýdi ýa ayna. Dolyança özüňde saklayan. Ondan dolan soň başına çok uğranma aýdýan. İçine salıp saklayan. demek içime salyanın sebebi ara wagt koyanlar. Şuna içime saldym mı? Şuňa çeýin ara wagt koyan. Belki düzelir. Belki düzelir. Yok düzelir yok. Çinden aşağı bolup buraya. Onu atıyor dedi diýen. Doğru. Ýa şu taýda şeyler soraw beresim belýär. Men o sorawyň jogabyny özüm bilýän. Özüm başymdan geçiren adam, meni saňa da beresim belýär. Kakasyz ululmak görülen bolýar. Görülen bolýar. Baryan kakan kim ayplanýan bolýar. Olar onu şon eşitip kakam ýokdugyny bilýärler-de. Onu tiňden garaşa ütköşüp bolýar. Kakan ýanynda bolsa. Arkada başgaça bolýar. Bir işe başlayan onu kakan oğlum eğitme diye onun yanlışın hafta durmuştu. Doğru yol görküyor. Oğlum eğitme yanlıştı da kakam yanlış oğul için. Çağa düşüyor. Onun şolakları kıyın oluyor. Yine sen maşkalar şu var. Tuğulüme bir oğulcuğun var. Oğlunu hayfkar da görüyor. Yine her enata çağası olanını össürüyor, kemale getiriyor. Yine sen diyen ata mehrisiz kıyım. Yine edil ayçak bolyan adam senem oğluna öz görününi görkezmejek bolýar. Her kibende de öz bağlasyny, öz görününi, öz çekenjebini görkezmejek bolýar. Indi sen haýsy kärde görüp, haýsy kär arzu edýän oğluna, ene şu kärde bolsa men begenerdim, durmuşda köselmez diýen kärim var. Dogry entek oğlum kiçi. Ona öz ýol näme ýol saýlajagyna entek bolmaz bolýan ýöne men öwrüdüsüm gelýän kär dil. Oku. Arap dili. Düşündüm. Doğru. Tercümeci. Hüner tercümeci. Şu kärde görmek istedim. Ine şumat özüň aýdyp oturýan. Sen hem tercümeci. Ine sen aýdýan şuwat men oğlum tercümeci bolsa gowy bolardım diýen. Egerde aýdym ýoluna gitse näme derdim? Bar aýdaly aýdym ýol, artistim ýoly, meselem surgat ýoly. Eger şondan bir zat çykjagyny bilsem, rahat diýmem. Janym sag bolsa, oğlum Allahjan bir atly abrayly jany sag ösüp kemale gelip halkymyza, ine ejesine, kakasyna, gahrman arkadamyza bir gerekli ýaşlar bolmagy tüýsürümde arzu edýän. Oğlum bagtyna gowan. Wallahi. Iýizi gur bolsun. Kurun oğul bolsun. Ine Mehriban iýleşler gepleşimiň şu ýerine Serdar Şarif'den
Yine de sizin üçün acayip aydın xahiş edeyim. Ferdat, mümkün var. İçine yatağına girenler bir hayrana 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 İstedim tirişimin yürü girenler Anıp tanıyla kirvana kirvana Nurdan ayırır öpülsün Yıllar karardı sağ taraf ösün Sağ taraf ösün Tafemi getirir Olarak çekilir Zamana varır Zamana varır
Şehirlerden bastı, baharlardan bastı, ağlarda tanalayan şehirlerden bastı. Titi dilan ili yaşı gülü yaşı gülü, kuşun hayran fili yaşı gülü yaşı gülü. Titi dilan ili yaşı gülü yaşı gülü, kuşun hayran fili yaşı gülü yaşı gülü. Mutlu olasın toyağı, bir de mutlak birliktenin toyağı. Mutlu olasın toyağı, soy toyağı olasın toyağı. Tağayollar garaşyar, tağayiller garaşyar, bağlı güller yanaşyar, bağlı güller yaş. Tağayollar garaşyar, tağayiller garaşyar, bağlı güller yanaşyar, bağlı güller yaş. Titi diyan ili yaşı, güller yaşı güller, kuşun hayran fili yaşı, güller yaşı güller. Titi diyan ili yaşı, güller yaşı güller, kuşun hayran fili yaşı, güller yaşı güller. Mutlu olasın toyağı, bir de utlak birliktenin toyağı. Mutlu olasın toyağı, toy toyağı olasın toyağı. Mutlu olasın toyağı, bir de utlak birliktenin toyağı. Mutlu olasın toyağı, toy toyağı olasın toyağı. Mutlu olasın toyağı, bir de utlak birliktenin toyağı. Mutlu olasın toyağı, toy toyağı olasın toyağı. Ey kahraman filini başa hayran ettin hanemi. Uyup gittin aşa akar gönlün yaşın bibi, akar gönlün yaşın bibi. Ey beni uyup gittin aşa akar gönlün yaşın bibi, akar gönlün yaşın bibi. Kutlu şirin dili, imanlı gülü, parlam hastalanım biri, parlam hastalanım biri. İmanlı gülü, parlam hastalanım biri, parlam hastalanım biri.
bağım baksam almanarım İlberi vefane yanım Gizilmi bakanım bir Gizilmek zamanım bir İlberi vefane yanım Gizilmi bakanım bir Gizilmek zamanım bir Köp sağ ol Serdar. Ha. Serdar, ine şeýle bir gyzykly sorag bar. Ine yeketek.com'un administratorundan ine öz adından maslahat etdik şu soragy sana berme. Şu soraga dogry we düz jogap bermeli. Bir mendin içinde. Bak. Hani? Sen kiçi wagtyň näçe ýaşyň dedim. Ne yaşıyorsun? Ne yaşıyorsun ya? Sen ölmedin mi şimdi? Yo, değişe. Ine Instagram sahypasyndan gelen soraglar bar. Ýöne soraglar kendi. Bizim berjek soraglarymyzdan gabat geldi, şoň üçin hem içinde saýlap alma magsul boldy. Ine döwlet mäti diýär. Halipa Wepagelli filan bir toyda aydım halka hyzmat edip gördüm. Halipa Can bilen bir toýa etdiler. O wagt 2011-nji ýyl okugan bardım. Atraf koyup orada. Ben korkup bardım men o Halipa'da men bir safar var. Korkup bardım. Ay ýa-da ýeri bilen gök ýarlar tapaldım. Ilka aýtmadım. Bir hillaydı. Onun Halipa'nın öyle çağırdı da gelen benim bir oğlanın işleri. Onun biraz korktum mertte öyle. Halipa var ya. O da Halipa var ne? O Gulyala. Näme diýerler? Bunun aç onun biraz açılıp onun şeydi. Arkaýlaşyp bolar. O bir öý jagasynyň içinde bir doglanyn. Şondan soň men Wepa Halipa'ny gördim. Doğru. Wepa Halipa bilen aýdmak meser etdi. Wepa Halipa'da Rowşan Halif Halipa'myzyň şagirdi. Wepa bilen aýtsaň, Rowşan bilen aýdan ýaly bolýardy. Halipa bolan diýip. Ay Halipa bolan o üstüşüp bolýardy. Aýtsam, Göktepelik Güýç diýen muştagym bar. Güýç atly muştagym bar. Sana köp salam aýtdy. Sağ ol. Sana köp salam aýtdy. Göktepeline gelsen gellidi. Mihman alayım. Sağ ol. Ine soralımız devam edelim şu tayda. Sen Bağıra dayınlara gittin göçüp. Şu vaqt Cihin Davut yaramadı. Evet yaramadı. Onun şonu sana da aýtmandyrlar. Başta. Näýli bolmuş onda? Ine sen maşgalan aýdylýar erkegi, ulsy. Şu wagt men 40 ýyllyk diploma. Şu taýda moý gözüşýär. Häzir ejem diýipdir, häzir Ferdara aýtsa, ara eder, geljek bolar, ünfün öler, işin taşlar, gynanyr. Şun pikir bilen men bir da gynansa gynanýar. Onun şu ýanky diýişiňe içine salýan, onun ejem şonu gördüm, onun ejem gynany. Şonu etmejek bolup bir küçüğünden tam 4 günden tam eşitdiler. Çağası bir yansa ece iki yan ya diyor. Şonu ýalyk boldy. Sen ejide adam mı? Yok. Tamam. Ağaçdan var tüyücüsen mi? Yani men pikirimçe şolar ýan pursatlar durmuşunda başında bolluğuça sen hasam durmuşa bolan gaýşyň giýine ýa ağabey kalyn alugra ýa kim bilen näme guruluşmalygyny bilýän, kimin ýanyna näme gurulmalygyny bilýän, hormatyny bilýän,
hormat goýmalygyny bilýän. Düşündüm. Sen görüldüler yani adamın var mı durmuşta? Giyinişine seyredip, giyin yani. Bir yürüyüşüne seyredip. Yok. Olar ya tarif etme yok. Sen öz bol şu adam. Öyle olsun. Sen ine sunugutda şu an Türkmen Milli Halk Aydınları bilen halk köpçülüğüne getirýän. Täze öwüşünde aydınları. Doğru mu? Sen ne yapçı klibin yok? Şekilli aydın yok. Ben. Usullardan marka inçiler beri. Vallahi yani. O klip etmeden kıyın olamak yani şu baf Klip çıkın var yani. klip cam kıyın olamak. Yani şu toy tomoda ovada var. Toyda aydiyamon halk üçe de Doğru. şonu juvoy aydiyanın görýärdim şonu haf owtanalýady ben özümçe pikirim da. Doğru. Klip bolanny ay özüm aydiyanlaryň aydiýany her hil adam var da bu ýerýäne bu ýeramaýan. Sen fonogram aydın var. Ay doğru. Ya ana bereket olur ya. Olur ya. Yazacak bol gördün mü? O yatlı. Yazacak bol gördüm bir yönü tan savarnaydı. Onam halamadın mı? Halama. Onam näme sebäpden men toýa barýan käbir muskantlar bolýar da bizim ýolumyzdan çalýanma, çalmaýanma. Onam kıyın bolýar. Şonu etdi diýip men öň başlandy, öz başyma muskandym ýok da bu bar begenç. Takabaýew. O şu şoň men işleşýär. Onun ma kıyın düşýär, onun şu pikir kellermi. Yani barlak gördüm. Kaydym. He. Onam halamadım. Şoň Yankı bize aydıp veren aydımlardan isterdim. Sen özün sağdanla bolunun sebepli. Başta sağdan kakularını, sağdan sanını bilýänin sebepli. Käbir ýerde sağdanlalan şeýrek edäýse diýen ýerinde ya aýan kakýan ya ýygyna seredýän. Sen hem aydymyň aýdýan. Aydymyň aýtmaly ýerine hem sağ durallyň sağ kakuny üns berýän. Öz içimden diýen aydym oturup. Şeýde aýda diýip şutaýdy. Öz içimden şu sağ killerdi aýlaýan. Ha. Sağ üçin hafaf bol. Şu taýda burada isse sağ üçin ram dabadam dam dam. Porque hem Bedeg vermeliler şutaýdy. hem bedeg vermeli hem porque şu aydym saady şoň häsiýeti bolýar. Aydymyň häsiýetini vermeli. İçine girmeli. Ol köp kişi pikredýär, men mikrofony beýýän, titreýän, ol ýalňyş düşünýärler. Düşündirler ýöne men aydym aýdasym meni. Men çoň ýalyp joşumda şoň. Ýöne bir ýerinde sen aydym aýdýan ýerinde men üns verdim. Ine şuma sportsmenler var ha. Boksörler. Ellerini hereket etdirýär. Sen şondan galan bir ýer jagalyň bar. Aydym aýdanda hem urýan ýaly hem şu taýda aydymda badalyk gidýär. Evet. Şona bilipsin oy. Bilmeler kimin diýär. Ya şu hareket edýän bolýan bir hili gumlu rahat bolýar da bir hili. İçine girýän. Hem bilýän hem ödüm şu ödüm. Mowjolýan da öz aýdýan. Onu şu aydym birde çalmay oturanlarda ikinci toyda şu taýda gowda killer gelýärdim, şu hareketde gowda killer gelýärdim. O toyda şoň etdirýär, hazam bolýar bolýar. Her aydym, her hareketinde, her içine girende, her gelek bezelip gidýär. Doğru. Doğru. Şöyle yanlış yerlemem var. Onu düşünmeýänim. Yok, entek sen yanlış mı bilersin sebebi halipalık derece var. Entek aydaly etap diýilýär. Yoşdan geçmeli ýollanma sen. Doğru. Şöyle köp adamlar mustaqlar diýär de ay eýdiwajya, ay beýdiwajya diýsinler ýöne her gulun öz iyisi bolşy alıp başyňam tagammadyr diýip maňa bir halipa diýdi. Kim näme diýsin? Ýöne tagamam bolsun diýdi. Teýäri öwgeli tekrar halipanyz bar. Öwgeli tekrar
Ataway halifa. Bir näçe halifalar halifa bolýar da. Hawa. Şu mysal üçin Akbalan oyun fahaw haw. Ana şolat ol. Etek hiç kim eden oktany. Ödümden idi. Aydyma ölçü bile berýär. Hawa. Her aydym çiň ýol bolşýaly. Aydymyň häsiýetini berýär. Deme saçın. Ey ulanla iş hoş yapma. Yaşıkta köymeni dağ. Devlet gelse yödün bilmez. Doğalı doymani dağ. Şu tayda halka düşün. Varlığını ya. Şu atlar häsiýet aydymyň häsiýetini bermedi. Doğru. Eyle ki durum aydık bolýar. Ýöne has häsiýeti oğudun bolýar. Bir toyda sen bir toyda bolaldy. Ýaxşy goşunyp bilen. Ana ya sorda rahat bahadır onu. Ha. Ila wajigim eliňe beren okdy di. Ana düşündürdiňmi? Ya bir toyda ol tamadır edip durdu onu men gedegim ýyly bolýan. Ayna şu toy Türkmenistana ýaş ýetkinjigine toýlamy Ataway halifaň ýolun ýörediýän Ferda Şarif elin 1 metrden tutup aýdan diýip aýdym. Ine mon çoğulan bolýan. Ýerine edip näçe eliňe bilen okdy diýipdi. Aýdym şu wagtyr bolýar. Öle ýaşdan gaýtmazlar. Ya halka adamsy. Ýöne şu wagt durmuşda edýän işinden sen lezzet alýar. Doğrumy? Ýene durmuşda iň wajypatlaryň birim kaýdan. Edýän işinden lezzet almak. Ben gece toydan soň öýe barýan. Ne eşikden çatşam. Öňme geldim şerok nahar alýar da. Awşny dakka. Ýa. Diňe aýdym. Tä ýatýansa aýdym durýan. Şu häsiýetim bar. Onu ertesiň turýan arasdakylar muskan majana diýen. Niýe? Plan ýerde. Ay plan aýdym şu taýna bir öwüşgün berýärler. Eýdärler. Onu şon toyda edýär. Toyda adam şowkun bolan soň lezzet alýar. İşlediğin şey işlersin belli. Käbir adam da aydym şey sunuda da bile bilen toyda alıp barıp toydan gelen soň käbir toyun güýçli aydym sesi var. Onun televizor açgan bolsa ýa bir ýerde aydymym bolsa peterdaýda öçüraýda. O maşina bilen döňüp mantofon peterdi. Öçürdi. Başda bir kellen sağlanýansa. Diýek. Sende de bolýar şo. Bolýar. Şu ýylgyryp toqan gepleşiň şu ýerine ýerleşdirmede bir aydym ýetirýärdi. Şoýte däwil uçdum pirwana bolup Käşykdan käwilniň alyň armanym bolup Käşykdan käwilniň alyň armanym bolup Yerden bir aýymyň kynjanyna taýynyň Nerwadalan kaýynyň alyň armanym bolup Nerwadalan kaýynyň alyň armanym bolup aydardım, asin aydardım Baktım ortam aydardım, alyň armanym bolup Baktım ortam aydardım, alyň armanym bolup Yıllar
kuş tüdülep gidim divanam olup Bana kuş tüdülep gidim divanam olup Eyne eradelim kayılım kalın armanım olup Bakımı söyledim kalın armanım olup Okne eradelim kayılım kalın armanım olup Kalın armanım olup Kalın armanım olup Lelemiren kıllan inşen Ebeğiler bulma finşen Bir kaçır madıkınca Oğadan fin ağadaşın Bir kaçır madıkınca Oğadan fin ağadaşın Oğadan ağadan beni Gülenekli bakar yarın Benim için aydım hali Aytem gönül ovadaşlı Benim için aydım hali Aytem gönül ovadaşlı Yaşımı ey kalsam ya da Ballan peşi senin fazla Beni bir hiçbir yada Biyulim sen ağlaşın Beni bir hiçbir yada Biyulim sen ağlaşın Oğada ağlamak beni Gülenekli bakar yarim Benim için aydım hani Aydım veren ovadaşın Benim için aydım hani Aydım veren ovadaşın Lelem film Baldan peşi Birleşem paşam ozi Benim başımam tenci Biyulim ten Ovadaşlı Benim başımam tenci Biyulim ten Ovadaşlı Ağlanan beni Gülenekli bakar yani Benim için aydım hani Aydım veren ovadaşlı Benim için aydım hani Aydım veren ovadaşlı Benim için aydım hani Aydım veren ovadaşlı Aydım veren ovadaşlı Ovadaşlı Ovadaşlı
Gökte şafak yanamışım. Aynen yıllar var yar geçir. Milletin kanın için yıllar yatır aramına. Yıllar yatır aramına. Milletin kanın için yıllar yatır aramına. Şöyle yatır aramına. Yıllar yatır aramına. İçinde bir çepanım var. Yine oynarlar içinde bir çepanım var. Hey hemen bir yani geçeme. Bin ama Tutarım bir gol yetirdim ben yanımda dedim var. Tutarım bir gol yetirdim ben yanımda dedim var.
İbrahim bir kimler bolur fikirlen ol oynama falar ben İbrahim bir kimler falar falar fil ahir bir aylanıp varım Yar men öleydim Pil kimlere kalır, pil kalır, ahire bir gün ayrılık var, ölüm var, şanlı kul kahramanım var, bir gece düğünün bir nedim var. Aşık olur çektiği şeytani Ağlarla görür mehri vefani Utar bulun gelip oku tapağını Biter gelir ömrüne kavurma Şabi mane Ante kullemile temari Avala khina çekip firma Son. Tütün rakimlara tanır Hürmetin kaytami şin olur İlçini yanşamanin manır Hoşum ettiğin kulun bilmez
çağırlay Tırgının ürkümdeni Yedikine kıyır dihancıl Batarlara hay hayli hümpinin Ey bilmedim kumay karşına olayım bana gönlü bir şey Erbeden ören paşam boynumdan ören paşam Kompalara hay hayli hümpinin Bildim tanımda Kompalara hay hayli hümpinin Tervidanın ağlaşın bilmedim kırmızı yaş be Ören paşam Kulbadir allı kuşum Yeter bana hay hayli hümpinin Ah yarım ey Köp sağ ol Serdar. Sağ ol. Tuğrime dinledinçe lezzet alýar. Gıygıryan. Hemme kişinin sana berýän soraw şol. Doğrumy? Eliň daşraqdan tutup çekip aýdýar, lawızly. Yan etdim ben meni. Ýetdi gördüňmi? Şol özüň joş, şol başladyňmy, başda gowy her aýdymçy öz kiçiräjik aýratynlygy bar. Yani sende de uzak çekýän eliň daşdan hereketlendirip şonu özüň tapdyňmy ya bir halipalan birindenmi görüp maňa gelişer şu diýdim. Men özüm şu hareket edemde men lezzet alýan. Ha, çekdiňçe aýdym çekip. Yani özüm şu edemde joşa. Ha, olayı tutup aýdymda, gıýgyramda. Eýem Kaçı uyuşurlar. Ha. Olan mikrofon eme zuğu sesi gayra kaparak oluyor. Olan daştan faal ya. Onu aparatçılar hemmesem şu bin şahiyetim aparatçılar oluyor. Eytemiye geliyor molunye açıp yapmalar. Alayca şu orada koyuyor. Öyle faal ya gerek yerine diye. Ha, kaviyerin kide kaparak böyle. Kaviyerin kulon keyfiye diyor. Koyuyor. Onu kapı düşüyor. Müzikhanım düşünün o neyme çalıp oturanı bazı müziklerin aparatçılar biliyor. Sen öldürecek faal ya diyor. O öldürecek lazer ol ya diyor. O var ya. Ene Serdar maşgalan hakda söhbet edelim. Gelince bilen nerede tanıştın? Gelince furutum köy. Bak. Surat bilen hakykati meňde çekenmi ya tapawut barmy? Suratdan oýdan. Ýa arkaýna girerdim. Doğru. Ay. Gördüm. Bir dostum bady. Fakir boldy neresi ýa-ni. Şol arama ras ýene. Tamam. Sefa kaşa oturdu. Oňa
Jig hüküm ne var yattı şu gelecek. Ne deyim de. Ana şu gıyla ağa daytan feretmeden anan yandır şu ağa daytan ne aralidir nitte ana. Wesil bolup durab. O gün numaryny aldım, şoň öýe bardym, öýde de hiç kim ýokdy. SMS ýazdym. Fen gurulşýanyň ýok bolsa, uwun berenim ýok bolsa, ejeme uğraşjak. Şoň ýazdym. Olam başda ananmady oýnaýan ýandy. O men tanaya. Blog etmedimi? Yo, SMS'de blog et bolan ama. O men tanaya gatnaşmam ýok. Dost olalım men. Tanaya da men oýnaýandy. Men oýunçy bolan tamam, köpüň oýnaýandy. Ana ýok, oýunlar, ne plançy bar ýa, şeydi. Ne, çaýa guda şuýar. Ýok diýdiler başda. Awa. Runan uğratıp barýadym da eýlen, ana. İtten geçirip barýadym da, ana. Geçirip barýadym, şey. Fuwatda onu benim püşbäýtip elinden çekdim onu. Olam çekdi de, yani firet onu. Kakam diýdi. İşten gelýän ekenne kakam. Bay. Ne, kaçta kaçırdım şunlar yerde, ola gitti, benim dur. Vururum oğlan da. Ana seviyor, ağaçtı diyen o da. Şap patlar programında ya. Yani, Hoca Halife diyer, ya ölürüm ya alırım dayıracan. Ayttım mı sen? Dayıcan diyor. Dayıcan, ya ölürüm ya alırım dayıcan. Yani o da şükür Allah'tan. Köp görmedim. Kataştık, doğuştuk. Maşkalanda ağrı verlik ağrı verdi yani. O jonda da elmi dama çağa gülküsü. Hudiler yanlanıp durdu. Sağ ol, Allah'tan aydın. Ene gepleşimizden ahırlap var ya. Ustayda yine bir soru var. Yine Ferhat töre bilen, yeketekni okutkom bilen. Maslahatlaşan bir sorumuz vardı. Okuwçy wagtyň näýle okuýadym mektepde? 4, 5, 3 aşağı gaýdy bereyim. Okuwçy wagtym 5-nji klasa çenni ejem urýatda. Şu 4 ýylda urýatda ejem. Şu 3 şordyny turdup öýüşme etdirýärdi. Okuduk. Ondan 5-nji klasdan 5-nji klasdan ýarana geçip bolady. Ýarana geçip bolady. 5-nji klasdan soň meni oýuna çäräp gidýärdiler. Ha. Dana var, bol oynayalım, dövünç işip, bol oynayalım. Oynak gidip, bir okuldan daşla uğradım. Ha. Okuldan daşla uğradım. Artistliğe yettiler bu. Yani bağırım mektebine adıma mahtumum nokta. Sebep ay Halifam köp aydınlar mahtumum yapıp olan son. Dine şonu koyadım da yanımda mektebine. Ha. Yatı çok bol. Eyler, hana mahtumur var ya mahtumur isimden mi ya? Indi gülen haklar. Yani şu var. Oğlanlarım kâr. Seren nokta. Doğru. Kimisine iki noş bir kâ köpersen näşe olur? Fikir. Nämiş? Kimisine iki noşdan 4 köpersen fikir var da. Sekir var. Köpertmek ilk işlep kör? Hey. Hayır oğlum. Ay, köp sağ ol Serdar. Gepleşime gatdyşyň üçin gepleşimiň soraglary şundan ibaret. Goýnuňa yarandyr diýip umyt edýän. Köp sağ ol Serdar. Bundan beýlegem o adam belent ýaňy. Ýene bir soraga gelip gowuşdy. Şu wagt gyzygyna beren. Sen bir dostuň bar eken. Adam ihlas diýer. Şu wagtda biraz aýdyp berseň, şoň bilen gepleşigimiz jemleýär. Ay. O var dostum var. Yani. Ona sportsmen ol. Olama yarışa verir geldi. Yurdumuzun şäherlerine çykyp aýdama gallardy. Öyle alça olan gowar ya. Niye de orada çağır ya. Niye de gitsem yani bilemiz ya. Yürüyorum o sana. Köp salam aýtdy sana da. Ha, sağ ol. Evet, hadi. Serdar ilk bilen gepleşimizden çaklaryny kabul edip gelen üçin köp sağ bolsun aýdýar. Sağ ol. Ene şu öňdäki duran
lezzetler, taamlar, ajaýyp içkilerim bizim yurdumyzyň, ýani paýtagtymyzyň iň bir gözel kafesiniň biri, ýani Yelken kafe. Ana, gepleşigimiň amady, kafemiň amady. Bizim şuňky gepleşigimiz ýazga geçirýän yurdumyzyň iň bir meşhur Nayvaşy studiýasy. Ýani adyndan hem belli bolýar. Ýani Nayvaşy Video Production studiýasy ýazga geçirip otur. Nayvaşy studiýanyň ähli Agdyber işgärlerini köp sawatny aýdýar. Mehriban izleşler, edi tomoşuşlar. Şunun bilen ýyllygyň syratly gepleşigimizi geçirip oturýar. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikler döredip berýän medeniýetimizden hak howandary. Gahrman hem mehriban arkadamda tüýsürümizden sağ bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadamynyň jany sağ bolsun. Belen başy aman bolsun. Tutýan tutumly işler hemişe rowaşlyklara beslensin. Serdar işinde üstünlük arzu edýän. Ine şuňky gepleşigimizin himayetkarlary bar. Biri hana öz sowadyny goýberen eýneşikler bilen meşhur bolan Şadonly eýneşik dukany. Hem de internet portaly, ýagny yeketek.com internet portaly. Senem Ferhat Töre. Senem öz ýürek arzulygyny illeşdirmek etdi. Kölen şuňdan peýdalanyp mehriban arkadaşlar hormat prezidentimiz Can Rawol Can işler Allah can eňmidama bu başlyga beslen Aýdam ne? halkymyzyň ýolmuşluklarynda ýanam aýtdym. Şu toýlaryna barar bu. Hyzmatyna bolary, sağlygyna toparlanmak bilen. Toyda da biz bolýar. Toyda da biz bolary, biz bir hyzmatdaky oglanlar Jana Rawol. Sede köp sağ bolsun aýdýan şular ýaly ajaýyp galakdy gepleşige çağıran şey. Tamam. Ferhat Töre köp sağ bolsun aýdýan. Sağ olsun. Sağ ol. Sağ ol. Ona ne mehriban izleşler. Gepleşigimizin enlik sanlaryny görüşýänçe hoş sağ ol. Şulara ýene de sağ olsun aýtşarym. Şadon. Sen sağ olsunyň aýdy ber. Mene ýypşy. Şadon eýneş. Dukany. Erda. Oglanyň sağ olsun aýdýan. To için var ha? Bir ikra koýar bilmi? Ne? Değişen maaşlar. Derken bak. Erda. Gepleşik kutordu dost. Tak ediydi öyle. Aynen etti mi? Bolunca. Güzel. Oyun ediyorlar. Ha? Her daha hayfimden çıkıyor. Ya içmeden alkışça koyuyor. Tamam.